Assalamu alaykum hormatly adamlar. Garaşdyrys. Baqy tarap yurdumyzda täzelikler we habarlarla tanıştyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýar. Şuwun hormatly prezidentimiz Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň agzalary bilen geçiren maslahatyny olaryň alyp barýan işleri bilen tanışdy. Şeride bu düzümüň işini guramak bilen magly möhüm wezipeler keskitlenildi. Hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň diwanyna gelip, bu ýerde Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň agzalary bilen maslahat geçirdi. Döwlet başlarymada maslahatyň gün tertibine girilen meselelere geçip, ilki bilen Halk Maslahatynyň adam hukuklaryny we azatlyklaryny goramak baradaky komitetiniň başlygy Taganowa söz berdi. Taganow öňde duran wezipeleri üstünlikli çözmek üçin ýol başga diýen düzümniň işini hormatly prezidentimiziň döwlet adam çenir diýen asly ýörelgesini durmuşa geçirmäge gönükdirilen parazatly siýasatyna milli kanunçylygy kämilleşdirmek, ony halkara hukugynyň umumy gardylan kadrlaryna gybap getirmek boýunça wezipeler laýyklykda alyp barmak urny ýerine ýetirilen işler barada hatabat berdi. Milli Geňeşiň meclisine kanunlaryň tasdimlaryny taýýarlamak boýunça döwletden iş toparlarynyň meclislerine komitetiň agzalarynyň gatnaşmagyna Milli Geňeşiň Halk Maslahatynyň garamagyna hüdürlenjek kanunlar seljerliýär. Şeýlekem şanly garaşdyrylmanyň 30 ýyllygynyň bellenýän ýylyna komitetiň agzalary tarapyndan ýurdumyň durmuşyna bolup geçen özgertmeleriň taryhy ähmiýetini, döwletimiziň eýe bolan halkara awraýyny wagt etmek hemde Türkmenistanyň döwlet gurmakdaky tejribesini dünýä jemgyýetçiligine ýaymak boýunça çykyşlaryň gornalanlygy hemde makalalaryň çap edilenligi habar berildi. Hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň başlygy hatabat dinläp, ýetadi kanunumyzda beýan etişmedi ýaly ýurdumyzda jemgyýetiň we döwletiň iň ýokary gymmatlygynyň adamdygyny aýtdy. Adamy goramak we oňa hyzmat etmek döwlet häkimet idaralarynyň baş wezipesidir. Şonuň bilen baglykda jemgyýetimizi we döwletimizi ösdürmek, adam hukuklaryny goramak boýunça Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň we meclisiniň öňünde durýan wezipeleri durmuşa geçirmäge aýratyn üns bermeliler diýip döwlet başlarymyz Türkmenistanyna gender deňligi boýunça 2021-2025-nji ýyllar üçin hereketleriň milli meýilnamasyny ýerine ýetirmek ornuny ähli virus çärleriň görülmeligine önsjekdi. Dinalaryň hukuklaryny goramaga aýratyn ähmiýet bermegiň möhümdigi bellenildi. Türkmenistanyň adam hukuklary boýunça 2021-2025-nji ýyllar üçin hereketleriň milli meýilnamasyny durmuşa geçirmek maksady bilen bu wagtda milli kanunçylygynda seljerme geçirilmeliler. Hemde bu urda milli kanunçylygynda halkara konwensiýalaryna we adam hukuklary wagtda Türkmenistanyň gatnaşýan beýleki halkara hukuk namalarynyň düzgünlerine laýyk getirmek boýunça derul işler alınıp barmalylar. Fizik şahslaryň hukuk ýagdaýynyň esasanam ilatyň goragy mätäç toparlarynyň durmuşynyň kelini kepillendirýän kanunlaryň tasdimlaryny taýýarlamak esasy wezipeleriň hataryna görkezildi. Adam hukuklaryna hormat goýmak medeniýetini ýokalandyrmak boýunça dürli işler alınıp barmalylar. Bu ýurda kanunçylyk büniýady berkitilmeliler. Hormatly prezidentimiz çağalaryň hukuklaryny goramak boýunça Türkmenistanyň halkara borçnamalarynyň ýerine ýetirilmegine, şol sanyna ýurdumyzda çağalaryň hukuklaryny durmuşa geçirmek boýunça 2018-2022-nji ýyllar üçin hereketleriň milli meýilnamasyna keskitlenen çäreleriň amala aşyrylmagyna önsjekdi. Şonuň bilen baglykda howunlarlyga mätäç çağalara himayet bermek boýunça haýyr sahawat gaznasynyň işini talaba laýyk ýoly goýmaga ýardym bermegiň möhümdigi bellenildi. Şunda ata-babalarymyzyň haýyr sahawatlyk kadrlaryndan ur alınmalylar. Hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň her bir adamyň durmuş goraklaryny kepillendirýän döwlet diwarda konstitusiýon kadrlaryň durmuşa geçirilmegine önsjekdi. Soňra ykdysadyýet, mali we durmuş syýasaty barada komitetiň başlygy Agaýew komitetiň işini döwrüň taramly laýyklykda guramak maksady bilen geçirilýän işler barada hatabat berdi. Bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne hormatly prezidentimiziň ýol başlygyna milli ykdysadyýetimiziň diversifikasiýa bilen ösdürmegi we oňa innowasiýon häsiýetiniň berilmegine gönükdirilen maksatnamalara laýyklykda uly özgertleriň amala aşyrylýanyny gaýdyrdy. Hormatly prezidentimiziň ýurdumyzyň milli kanunçylygynyň kämilleşdirilmegi barada ýöňde goýan wezipeleriniň ugralanyp komitetiň agzalarynyň Türkmenistanyň kanunlarynyň tasdimlary boýunça Milli Geňeşiň meclisiniň deputatlary we degişli puwdaklaryň wekilleri bilen geçirilýän iş toparlaryna ýerlikderli gatnaşýanlyklary barada habar berildi. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp, ýurdumyzyň gülläp ösmeginiň, dünýäniň gösen döwletleriniň birine ölmeginiň bähfetine kabul eden maksatnamalarymyzyň amala aşyrýan durmuş ykdysady, jemgyýetçilik syýasy özgertmelerimizin hukuk büniýadyny hatda kämilleşdirmegiň zerurdygyny belledi.
Döwlet başlarmada bazar gatnaşyklaryny ösdürmegiň, hyzywsy telekeçe gollamagyň hemde almy oýlap tapşylara we täze innowasion tehnologiýalara esaslanýan döwrewap öňçükleri öğretmegiň hukuk esaslarynyň hasa puturandyrylmagyny esasy wezipeleriň hataryny görkezdi. Ýurdumyzda telekeçilik işlerini höwetlendirmäge hemde gollamaga, maýa goýumlar üçin amatly şertler we kepillikler öğretmäge aýratyn üns bermeler diýip hormatly prezidentimiz bellädi. Döwlet başlarymyz şu wezipelerden uralnyp halkara hukugynyň umumy kadrlaryna dol alaýyk gelýän milli kanunçylygyň döwrewap kadrlaryny we düzgünlerini işläp taýýarlamak boýunça derul işleriň geçirilmeligini we olaryň ýygyderli kämilleşdirmeligini bellädi. Hormatly prezidentime de döwlet büdjetiniň çykdaýjylarynyň köp böleginiň durmuşlygyny maliýeleşdirmäge, şol sanyna saglyk goraş, ilim, bilim, medeniýet ulgamlaryny ösdürmäge gönükdirilmeligini, şonuň bilen baglykda 2020-nji ýyl üçin hemme taraplaryň oýlanjykly döwlet büdjetiniň taslamasyny işläp taýýarlamaga aýratyn üns berilmeligini aýtdy. Hormatly prezidentimiň belleşýäli geljek ýyl üçin döwlet büdjetiniň taslamasy işlenip taýýarlananda ýurdumyzda durmuş ykdysadyny ösdürmäge gönükdirilen maksatnamalarda bellenlen wezipelere aýratyn üns berilmeliler. Şeýlegem ýurdumyzyň ykdysadynyň puwdoklaryna gadanlan üstünlikler 2021-nji ýylyň ahyryna çenli garaşylýan netijeler göz önüne tutulmalylar. Geljek ýyl üçin öňde goýulan maksatlar, soňky döwürde kabul edilen möhüm kadalar, kanunçylyk büniýadynaky üýtgetmeler nazara alınmalylar. Türkmenistanyň 2020-nji ýyl üçin döwlet büdjeti milli maksatnamalary, ýurdumyzyň durmuş ykdysadynyň ösüşiniň we maýa goýum fiýadatynyň esasy urlary, milli ykdysadyň puwdoklarynyň, tebitleriň ýöňünde durýan wezipeler nazara alynıp düzülmeliler. 2020-nji ýylda ýurdumyzyň ýalňyç energetika, senagat, ulug aratnaşyk puwdoklarynyň ösüşine aýratyn üns bermeliler diýip hormatly prezidentimiz geljek ýylda ýurdumyzyň ýakly tebitlerine, ýaşaýyş jaýlaryny, aýratyn mätäçlik çekýän adamlar üçin wilayatlariň itraplaryny we şäherlerini, ýaşaýyş jaýlaryny gurmak üçin ferişdeleri geljek ýylyň döwlet büdjetine göz öňünde tutmak taşyrdy. Döwlet başlarymyz rähmetkeşleriň pikiri, ardy üslerler we teklipleri adamlaryň günnelik aradalary bilen ýygyderli gyzyklanmagyň möhümdigine ünsçekdi. Milli liderimize zähmet sewer, pek ahlakly nesil terbiýe ýetişdirmegi, raýatlaryň din salmak üçin şertleriň döredilmegini, olaryň aň düşünjeli insan we hünärmen hökümnäki mümkinçiliklerinden peýdalanmagy esasy wezipeleriň hataryny görkezdi. Öňüm çykyşlamda belläp geçirmýäli, maşgala näçe agdy ber, sagdyn bolsa şonça da jemgyýet berip bolar. Şonuň üçin hem jemgyýetimiziň agdyberligi we sagdaşygy maşgaladan başlanýar diýip döwlet başlarymyz şu noktaýy nazardan jemgyýetimizi mundan meýlekde puturandyrmagy möhüm ähmiýetiň berilmeligini aýtdy. Soňra Alim bilim sanylgam sport we medeniýet barada komitetiň başlygy Seýidowa Amsanper ulgamyň meselelerini düzgünleşdirýän milli kanunçylygy hatda kämilleşdirmek boýunça geçirilýän işler, şeýlegem milli medeni ruhy gymmatlyklary diýip desurlardy keltmek hemde olary geljek nesillerimize getirmek üçin aýyl saklamak boýunça wezipeleri üstünlikli çözmek maksady bilen görülýän şäherler barada hatabat berdi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, ýurdumyzda ilmi, bilimi, talyk goraşy, sporty ösdürmegiň döwlet siýasatynyň ileri turýan ordugyny bellädi. Şu noktaýy nazardan kabul edilen Türkmenistanyň bilim hakyna kanunynyň ýerine getirilmegine aýratyn üns bermeliler. Hemme taraplaryň ösen beden we ruhy taýdan kämil ýaşlar terbiýelemek, bilimiň, ilmiň we öğrençiň ýödary gatnaşyklaryny puturandyrmak häzirki döwrüň esasy wezipesi bolup durýar. Dünýäde maglumat tehnologiýalarynyň okgunleşmegini, ilmiň gadananlarynyň hemde bilim bermek usullarynyň ýygyderli täzelenmegini nazara almak bilen bilimiň ähli basgançaklaryna innowasion işleri işin ornaşdyryp, gadymdan gelýän milli däplerimize we ýöňdewarjy terbiýeçilik tejribesine dayanmalydyr. Hormatly prezidentime de Türkmenistanyň tanly bilim ulgamly ösdürmegiň konsepsiýasyny durmuşa geçirmek bilen bagly wezipeler barada aýdyp, innowatsiýalary, okutmagyň döwrewap usullaryny işin öwrenmegiň we giňden ulanmagyň, okuw işini tejribe bilen aýratyn wähmet terbiýesiniň usullary bilen utgaşdyrmagyň, hemme taraplaryň bilimli, wehinli ýaşlary kemale getirmegiň baş şertdigini bellädi. Häzirki döwürde bir orda görülýän şäherler bildirilýän talaplara hawap gelmeliler diýip milli liderimiz bir işe jogapkärçilikli we toplumlaryň etaatda çemilleşmek arkaly ilim bilim ulgamny kämilleşdirmegiň hemde döwrewaplaşdyrmagyň möhümdigine üns çekdi. Soňra Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň tebitleýin ösüş, daşgurşy goramak we agrysynaň siýasaty barada komitetiň başlygy Baban Ýazow hormatly prezidentimiň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň ýöňünde goýan wezipelerini üstünlikli çözmek boýunça geçirilýän işler barada hatabat berdi. Şeýlekem üýtgetmeler we goşmaçylar gelýän kanunçylyk namalarynyň
Türkmenistan'ın 2021-2025 ýyllar üçin milli tokoy maksatnamasynyň taslamalaryna garamak maksady bilen mejlisiň deputatları bilen birlikde amala aşyrýan işler hemde owa ýygyny hususy öňürjüniň paýyny artdyrmak babatda milli kanunçylygy kämilleşdirmek boýunça görülýän çäreler barada hatabat berildi. Döwlet başlarmada hatabat dinläp, ýurdumyzda alınıp barlayan döwlet ekologiýa täýädatynyň esasy maksadynyň türkmen halkynyň durmuşynyň ekologiýa taýdan oňoýly şertlerini üpsün etmekden, geljekki nesiller üçin tebigy baýlyklary oýlanjykly peýdalanmakdan we gorap taklamakdan, bu ýolgamda mäkem tebitleriň we halkara hyzmatdaşlygyny giňeltmekden baratdygyny bellädi. Şunun bilen baglanykda daş gurşagyň yerasy we ýersi baýlyklaryny gorap taklamak, baýlaşdyrmak we olary geljekki nesillere miras goýmak biziň watan öňündäki borjumyzdyr diýip hormatly prezidentimiz aýtdy. Ekologiýa we daş gurşagy goramak boýunça halkara guramalarynyň konwensiýalaryna, maksatnamalaryna, rezolýusiýalaryna gatnaşmagy dowam etmeli diýip döwlet başçylygy bellädi. Hormatly prezidentimiz aral ýeňdiriň hukuk talýan sebitlerini ekologiýany durnuklaşdyrmak boýunça netijeli işleri alyp barmagyň mümkindigini aýtdy. Döwlet başçylarymyz 2021-2025 ýyllar üçin milli tokoy maksatnamasynyň taslamasyny taýýarlamaga, aýratyn üns bermegi ilkinji nowatda wezipeleriň hataryna kesgitläp, bu ýurda milli parlamentiň iki palatasynyň birlikde iş alyp baryp, bir resmi namanyň kanunçylyk talaplaryna laýyk gelmegini teljermeligini bellädi. Hormatly prezidentimiz döwletimiziň hususy öňüm öňürjülere giň ýol açanlygyny gözüňe tutup, ýer we suw serişlerini aýagly peýdalanmak baradaky kanunlary kämilleşdirmek boýunça zeruri işleriň alınıp barmalygyny bellädi. Döwlet başçylarymyz ekrançylykda we malarçylykda seleksiýa hemde tohumçylyk işleriniň ekin dolanşygynyň, topragy işläp bezermek ulgamynyň we dökünleri ulanmagyň, karantin ulgamyny döwre barplaşdyrmagyň kanunçylyk bünýadynyň hasa berkidilmeligine üns çekdi. Döwlet başçylarymyz barada gurrun dowam edip, ýerli öz-özüň dolanyş idaralarynyň işiniň netijeleriniň ýokalanylmalygyny, ýeňişleriň kanunlarda gözüňe tutulan öýdük täýärliklerini talap laýyk ýerine getirmeklerini üpsün etmek boýunça işleriň kämilleşdirilmeligini bellädi. Halk maslahatynyň agdalary tebitlerden saýlanan wekiller hökümine hemişe ýerlerde bolup, halkyň isleg arzuwlaryny öwrenmelidirler. Yerli wekilçilik häkimiýet we öz-özüň dolanyş idaralary bilen ýakyndan gatnaşyklary ýola goýmalydylar diýip döwlet başçylarymyz aýtdy. Ýurdumyzda amala aşyrýan konstitusiýon özgertmeleri bilen baglanşykly ýerlerde wagt nesihat işleriniň, duşuklaryň ýerlikderli geçirilmegi, ýurdumyzyň sebitlerine alınıp barlayan işler, ýetilýän sepgitler, gurulyp ulanmaga berilýän ýaşaş durmuş we tenagat maksatly desgalar, ýönüm öňürýän kärhanlar barada köpçülikleriň habar berişlerine ýerlikderli çykyşlaryň gurulmagy, esasy wezipeleriň hataryna kesgitlendi. Soňra halkara meseleler barada komitetiň başlygy Beýaşimowa, mejlis, tiýady partiýalar, jemgyýetçi guramalary, ýokary hukum mekdepleri bilen birlikde hormatly prezidentimiziň alyp barýan içeri we daşar täýädatyny, şeýlegem ösüp gelýän nesillerimizi watançylyk ruhyna terbiýelemäge gönükdirilen çäreleri düşündirmek boýunça geçirilýän işler barada hatabat berdi. Şoň bilen baglykda Türkmenistanyň daşar syýasy orny kanunçylyk taýdan üpsün etmek, şol sanyna daşar döwletler bilen halkara gatnaşyklaryny Birleşen Milletler Guramasy hemde beýleki awraýly halkara düzümler bilen netijeli ykdysady we syýasy hyzmatdaşlygy ösdürmek boýunça wezipeleriň ýerine getirişi barada hatabat berildi. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp, biz dünýä birleşigi tarapyndan ikrar edilen we konstitusiýamyzda berkidilen oňun bir taraplygymyň ýetaty kadalaryndan ugralyp, ýurdumyzyň halkara awraýyny ýokalanýan sepelledi. Dürli halkara guramalary dünýäniň döwletleri bilen ýerlikderli hyzmatdaşlygy diýär, syýasy, ykdysady, medeni gatnaşyklaryny giňeldiýär. Parlamentimiziň halkara gatnaşyklaryny bar bolan şertlerden peýdalanyp, ösdürmek esasy wezipeleriň hataryna kesgitlendi. Dürli soralar boýunça halkara derejelerde geçirilýän maslahatlarda ýurdumyzyň içeri we daşar täýädaty, paragatçylyk hemde howpsuzlygy, durnukly ykdysady şüpşen etmek boýunça ýöňe sürýän oňun başlangyçlary bilen halkara jemgyýetçiligi giňden tanışdyrylmalylar. Yer ýüzüniň ähli meselelerini çözüdüni tapmakda, dürli gurlarda ýolary tejribe alşmaga aýratyn üns berilmelidir diýip hormatly prezidentimiz bu ýurda birlikdäki işleri utgaşdyrmakda Birleşen Milletler Guramasynyň maksatlarynyň we kadalaryndan ugralmalygyny aýtdy. Döwlet başçylarymyz Türkmenistanyň daşar täýädat işini kanunçylyk taýdan üpsün etmäge aýratyn üns berilmeligini we şundan ugralyp halkara hukugynyň umumy ikrar edilen kadalaryny milli kanunçylyga ornaşdyrmak boýunça zeruri işleriň geçirilmeligini bellädi. Bu ýurda Türkmenistanyň goşulan halkara resmi namalarynyň kadalary bilen milli kanunçylygyň kadalarynyň saglaşmagy gadanylmalylar, kämil hukuk kadalary we kepillikler döredilmelidir.
Soňra Milli Geňeşiň Halk Maslahatynyň başlygynyň ornatary Babaýew, Milli Geňeşiň Halk Maslahatynyň mejlisine görülýän taýýarlyk, Halk Maslahatynyň nobatdaky mejlisinde teriljek resmi namalaryň tassamalarynyň komitetler tarapyndan işlenip taýýarlanyşy barada hasabat berdi. Demokratik özgörtmeleri mundan meýlekde ösdürmek, adamyň we raýatyň hukuklaryny hemde adatlyklaryny goramak, kanunlugy hemde hukuk tertibini düşünetmek, ýurdumyzda ykdysady işçiligi we telekeçigi gollamak, halkymyzyň saglygyny goramak, ilim bilim ulgamyny ösdürmek, dürüjlük işlerini höwetlendirmek, ýurdumyzyň sebitlerini ösdürmek, daşky şow goramak hemde beýleki degişli urlar boýunça amala aşyrylýan döwlet siýasatyny kanunçyk taýdan üpçünetmek boýunça mejlisiň agdalary bilen alınıp bolýan işler hasabatyň esasyny düzdi. Şoň bilen baglykda kady kanunçylyk boýunça milli hemde halkara tejribesini öwrenmäge uly üns berilýär. Hormatly prezidentimiziň odul beren taşyklaryna laýyklykda halkara guramalary we daşary döwletleriniň parlamentler bilen gatnaşyklary ýoly goýmaga aýratyn ähmiýet berilýär. Şoň bilen baglykda halk maslahatynyň wekilleriniň online maslahatlary, hususan parlamentarlaryň halkara paragatçylygy we ananşmagy berkitmekdäki ornatly video duşuga gatnaşanlygy habar berildi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, ýöňde durýan wezipeleri üstünlükli çözmek, Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň hökümet bilen birlikde alymy taýdan esaslandyrylan döwlet siýasatyny ýöretmegiň möhümdigini bellädi. Bu ýurdaky siýasat oňyň halkara tejribesine we jemgyýetiň hil taýdan täze ýagdaýa taýdaşlyk geçmegini gözüňde tutýan milli aýratynlyklara we halkymyzyň milli aňyetine esaslanmalydyr. Ýurdumyzda kabul edilen her bir kanun durmuşa geçirilýän özgörtmeleri şartlandyrmagyň hukuk esaslaryny döretmelidir. Şonuň bilen baglykda halk maslahatynyň agdalarynyň mejlisiň deputatlary bilen birlikde kabul edilen resmi namalary öz wagtyna raýatlara düşündirmegi işiň esasy urlarynyň hataryny görkezildi. Mukaddes garaşdyrmamyzyň 30 ýyllyk şanly bayramynyň bellenilýän ýylynda ýurdumyzyň durmuşynda bolup geçýän özgörtmeleriň taryhy ähmiýetini wagt etmäge, döwletimiziň halkara awraýyny artdyrmaga gönükdirilen degişli çäreler geçirilmelidir. Döwlet başlarymyza düzümiň öňünde durýan möhüm wezipeleri üns çekip, halkymyzyň hal ýagdaýyny gowlandyrmaga, şeýlekem ilatyň, aýratynda ýaşlaryň arasynda içer we daşary siýasatymyzy, milli kanunçylygy wagt etmäge gönükdirilen täze konsepsiýalary, döwlet maksatnamalaryny we meýilnamalaryny işläp taýýarlamaga we amala aşyrmaga halk maslahatynyň agdalarynyň işin gatnaşmagynyň möhümdigini bellädi. Hormatly prezidentime de maslahat jemläp, oňa gatnaşanlara bir jan taglyk maşgala awadançylygyny hemde garaşly watanymyzy mundan meýlekde ösdürmegiň bähwitini alyp barýan jogapkärlik işlerine uly üstünlikleri arzuw etdi. Şu gün hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow Aşgabatda iş tapar bilen gelen Özbegistan Respublikasynyň daşary işler ministri Kamilow kabul etdi. Özbegistan Respublikasynyň daşary işler ministri Türkmen topragyna mehirli kabul edilenligi üçin hormatly prezidentimize hoşallygyny beýan edip, Özbegistan Respublikasynyň prezidentiniň mehirli salamyny hemde häzirki günlerde Türkmenistany bellenilýän şanly sene, Türkmen paýtagtynyň 140 ýyllygy we Türkmenistanyň prezidentiniň ajaýyp eserleriniň Gözel Aşgabat şäherine we Türkmen halkynyň ruhy gymmatlyklaryna bagşlanýan kitaplarynyň neşe edilmegi münasibetli iň gowy arzuwlaryny we gutlawlaryny getirdi. Hormatly prezidentime de hoşniýetli sözler üçin minnetdarlyk bildirip, goňşy ýurdun ýol başlaryna hemde dostlukly halkyna iň gowy arzuwlaryny beýan etdi we gadymdan gelýän hoşniýetli goňşylyk gatnaşyklarynyň mekan binýadyna gurulýan netijeli hyzmatdaşlygyň ýokary derejesini kanagatlanma bilen belledi. Duşun barşyna hormatly prezidentimiz we Özbegistan Respublikasynyň daşary işler ministri köp taraply döwletary gatnaşyklarynyň çuňky ýagdaýy hemde iki taraplyň we köp taraplyň görnüşde olary bilen ýeri halkara guramalarynyň hemde awraýly sebit düzümleriniň çäklerini gatnaşyklary mundan meýlekde ösdürmegiň mümkinçilikleri barada pikir alşdylar. Döwlet başlarymyz Türkmenistanyň sebit boýunça goňşulary bilen dogonlyk gatnaşyklaryna üýtgesiz ıgrarlydygyny tasdiklap, şol ýurtlar bilen hyzmatdaşygyň oňyn häsiýetiniň köp babatda Merkezi Aziýada amatly siýasy we ykdysady ýagdaýyň emele gelmegini şertlendirýänini belledi. Bellenşäri ýurtlaryň ikisem möhüm umumy meseleleri birlikde çözmekde, hyzmatdaşygyň mundan meýlekde puturandyrylmagyna möhüm ähmiýet berýärler. Şol meseleleriň gatarına sebitde suw serişlerini dolandyrmak hemde erejeli peýdalanmak wezipesi bar. Özbegistanyň daşary işler ministri biziň döwletimiz tarapyndan alınıp barýan paragatçylyk söýjülükli siýasaty hemde türkmen lideriniň ählimum howpsuzlygyň we durnukly şoň bähwitine ýöňe sürýän halkara başlangyçlaryna ýokary baha berip, Özbegistanyň geljekde de Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň çeýlegem beýleki halkara düzümleriniň çäklerini ýöňe sürýän tekliplerini hemme taraplaryň gollajakdygyny aýtdy.
Deputatlar Türkmenistan we Özbekistan'ın güýpatyrlyk dostluk gatnaşyklarynyň iň gowy ýerlerini dowam etmäge hemde siyasi diplomatik, sowda ykdysady we medeni ansanperwer ulgamlarda gatnaşyklaryň giňeldilmegine ýödary taýýardyklaryny tatbiklap, mühim ugurlaryň bir näçesi boýunça hyzmatdaşlyk giňeltmek üçin amatly şertler döretmegiň berurdugyna üns çekdiler. Iki goňşy döwletem kuwatly ykdysady mümkinçilikleri eýe bolmak bilen ananşmak hemde öýdary beýiklikleri nazara almak görelgelerine gurulýan hyzmatdaşlygy diversifikasiýa bilen ösürmegi ugur edinýänlikler bellenildi. Şonuň bilen baglykda sowda ykdysady, almy teňki we medeni hyzmatdaşlyk boýunça birlikdäki türkmen özbek toparynyň alyp barýan işlerini işeňleşdirmegiň hemde dürli derejede iki taraplaryň duşuklaryň iýilikderli geçirilmeginiň möhümdigine üns çekildi. Duşun ahyrına hormat prezidentimiz we mihman birige hoşniyetli arzuwlary beýan edip, netijeli döwletary gatnaşyklarynyň geljekde de okgunly ösüriljekdigine anan bildirdiler. Duşukdan soň Özbekistan Respublikasynyň daşary işler ministri Hawar Sarmada şeýle gurulma berdi. Türkmenistanyň hormatly prezidenti bilen üren netijeli duşumyz boldy. Bir de ýurtlarymyzyň arasynda iki taraplaryň gatnaşyklaryň häzirki ýagdaýy we geljegi barada pikir alşdyk. Men ilki bilen çoňur hormatlanýan prezidenti Özbekistan Respublikasynyň prezidentiniň tüý sürekden çykýan mehirli salamny hemde häzirki günlerde Türkmenistanyň bellenilýän şany senler münasibetli iň gowy arzuwlaryny we gutluglaryny getirdim. Şeýle hem saparmyzyň başyna biziň maksatnamamyzda tebitde suw serişlerini netijeli dolandyrmak hemde erejeli peýda almak bilen baglanyşly mühim resmi namlaryň bir näçesine gol çekmek meýilleşdirilýär. Olar üren inçe çylşyrmy meselelerdir. Emma muňa Ramazan dost soňluk ýödary ananşmak görülgelerine esaslanyp, şugun biz çylşyrmy meseleleri çözmek babatda alalaşyga gelip biler. Hemde degişe resmi namlara gol çeker. Şeýle mühim resmi namlara Merkezi Aziýa döwletleriniň ikisiniň arasynda ilkinji gezek gol çekilýäni barada aýdyp biler. Mundan başga da biz halkara giňişligine ýakyn hyzmatdaşlyk barada pikir alşdyk. Özbekistan Türkmenistanyň prezidentiniň üren möhüm, üren ähmiýetli başlangyçlaryny Birleşen Milletler Guramasynyň şeýle hem beýleki halkara düzümleriň çäklerini hemişe gollar. Bir de Türkmenistanyň tewit toplulygynyň potranlaryna goşýan goşandyny ýokary baha berýär. Häzirki wagtyň gün tertibinde Türkmenistanyna Aşgabatda geçiriljek iri halkara çäreleriniň bir näçesi bar. Özbekistan dogunluk Türkmenistan bilen ýakyn hyzmatdaşlygy hemişe gollar. Gysgaça aýtsak, häzirki wagtda biziň iki dogunluk ýurtlarymyzyň arasyndaky gatnaşyklar iň ýokary dereje ýetdi. Munyň özi odaly bilen iki ýurdun döwlet başdanlarynyň ägir turly tagallarlaryň netijesinde mümkin boldy. Şeýle hem döwletlerimiziň başdanlary ýödary taparlary amal aşarlar. Biz bu meseleniň üstünde işler hemde iň ýakyn dostluk, hyzmatdaşlyk, ýödary hormat goýmak we ananşmak gatnaşyklaryny geljekde de pugturandyrmak üçin ähli tagallarlarymyzy gaýgyrmar. Sag bolun. Şeýle hem ýurdumyzyň ministrlikleriniň we pugdoklyň dolanyş idaralarynyň ýol başlarynyň gatnaşmagyna türkmen özbek gepleşikler geçirildi. Onuň jemleri boýunça möhüm resmi namalara yerden muzly peýda almak hakynda Türkmenistan hökümeti bilen Özbekistan Respublikasynyň hökümetiniň arasyndaky alalaşyga, goşmaça alalaşyga hemde tuğujylyk meseleleri boýunça birlikdäki türkmen özbek hökümetary topar hakynda Türkmenistan hökümeti bilen Özbekistan Respublikasynyň hökümetiniň arasynda alalaşyga gol çekildi. Indi bolsa hormat prezidentimiň adyny gelen gutlaw bilen tanış edýäs. Onu şeýle diýilýär. Onun arkidrati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow. Şuňur hormatlanýan Gurbanguly Mälikgulyj. Aşgabat şäheriniň 140 ýyllyk münasibetli mähirli we tüý sürekden gutlawlarymy kabul etmeňizi haýyş edýän. Siziň şahsy taýlalaryň netijesinde dogunluk Türkmenistanyň paýtagty ýurdun sağlaşykly ösýän iri senagat ilim we medeni merkezine hemde diňe Orta Aziýanyň däl eýsem tutuş dünýäniň owadan şäherleriniň birine uruly. Gaýtalanmajak tebigi gözelligi, ajaýyp binagärlik toplumlary, hemde oňoýly şäher gurşawyny özüne jemleýän ak mermerli şäher türkmen halkynyň däze öwrülen mihman söýerligini görkezýär. Bu şähere her gedek uluk bilen gelip, özüm bilen nurana boýatdan çykmajak täsirler alyp gidýän. Aşgabat şäheriniň öz şanly fenesine ýetýäde üstünlükler hemde zähmet ýeňişleri, öz ýaşaýjylarynyň ertirine bolan ynamy, geljek üçin ägirdil meýilnamalar bilen garşylanygyny bellemek isleýän. Tatarstan Respublikasy Türkmenistan hemde onuň raýatlary bilen bu bayramçylygyň şadlygyny paýlaşanlygyny gowanýar. Çoňur hormatlanýan Gurbanguly Mälikgulyj Türkmenistany we onuň paýtagtyny durmuş ykdysadydan östirmäge, Rus türkmen gatnaşyklarynyň bähbidine hyzmatdaşlygy giňeltmäge gatnaşmak mümkinçiligi üçin
size hoşallygym beýan edýän. Size hemde Türkmen halkyny Aşgabaty dörejülükli ösürmekde, hemde onuň halkara awraýyny artdyrmakda täze üstünlikleri tüýsürekden ardy etmäge ruhsat ediň. Tüýsürekden hormatlamak bilen Rustam Minnihanow, Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň prezidenti. Türkmenistanyň Daşary işler ministri Gruziýanyň şeýlede Saudy Arabistany paşalygynyň Türkmenistanyňky adatly näşr we dowlat ýaly ilçileri bilen duşy geçirildi. Onda bir näçe syýasy geňeşmeler aralyp maslahatlaşyldy. Diplomatlar Türkmen-Gruziýan hyzmatdaşlygynyň mümkinçilikleri barada pikir açdylar. Sewda ykdysady, ulug medan insanperwer ulgamlarda hyzmatdaşlygy işçiňleşdirmek meselelerini aralyp maslahatlaşdylar. Taraplar şeýlede halkara guramalaryň çäklerindäki işiň oňyn tejribesi barada aýratyn belläk geçdiler. Şeýlede duşunda wamyna Saudy Arabistany paçalygynyň we Türkmenistanyň arasyndaky syýasy, diplomatik we ykdysady ulgamdaky hyzmatdaşlyk boýunça meseleler aralyp maslahatlaşyldy. Hökümet aragatnaşyklaryň we medan insanperwer ugur boýunça hyzmatdaşlygyň ýoly goýulmagynaky oňyn depkini barada bellenildi we medeni dialogyň mundan meýlegem ösdirilmeginiň wajyplygyny taldy. Halkara Gatnaşyklar Institutynyň hormatly prezidentimiň şeýlede Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary Antonio Guterresiň bir näçe döwletleriň we hökümet başdanlarynyň, ministrleriň, iri halkara guramalaryň ýol başçylarynyň, akademik topolaryň, seljaş merkezleriniň bilermenleriniň hususy puwdugyň we raýatlyk jemgyýetleriniň wekilleriniň gatnaşmaklaryna durnukly ösüş üçin gadyryp alynýan senagaty özgertmek boýunça ähli forumuny eden çykyşyna başlanan maslahat geçirildi. Maslahatyň başyna gatnaşyjylar ýurdumyzyň öz üstüne alan borçnamalaryny bir kemsiz ýerine ýetirýänini hemde ähli durnukly ösüş maksatlaryny ýetmäge özüniň parahatçylyk, süýjülik we dörejülik mümkinçiliklerini gönükdirýänini nykdydylar. Hormat prezidentimiň başlangyjy hemde tagalaty bilen ata watanymyzyň şahar künjüni ogurlayan durmuş, medeni we önümçilik makfatly binalaryň. Soňy alam täze döwrüwap owalaryň ýaýrawy barha giňeýe. Munyň özi ýurdumyzda bagtyar ilgünimiziň eşeretli durmuşda ýaşamaklary hemde dörejülikli zäkme çekmekleri barada edilýän insanperwer aladanyň aýdyň ýüze çykmasyr. Bu aýdylanlary bolsa Akyl welaýatynyň Bekardan etrawynyň çägini Çeper halçylyk ýarhanasynyň täze döwrüwap binasynyň açylyş dawrasym aýdyň şaýatlyk etdi. Dawara Türkmen Haly Döwlet Birleşiginiň Akyl welaýat hemde Bekardan etrap häkimlikleriniň ýol başçylary, Çeperli halçy gençler, ýaşyl neslin wekilleri, ýaşlar, guruluşçylar we ýerli ýaşaýjylar gatnaşdylar. Bu ýerde dünýä meşhur nepis halylaryň we haly önümleriniň sergileri, oňatnyjlarda nepis motumda bolan belen sevgüni oýardy. Şu azaýyp pursatda welaýat medeniýet müdürlüğiniň guramanyna medeniýet we synygy ilişkileriniň usatlyk bilen ýerine ýetiren alyklara ýa salan aýdym faazlar we azaýyp tanşary dawranyň hemde oňatlyşan ýerleşdirmeliň ruhyny hat we bilende götürdi. Çykyşlarda Türkmen halatynyň wasfy şeýlede garaşdy baky bir tarap Türkmenistan watanymyzyň mukaddes garaşlygynyň şany 30 ýyllygynyň Türkmenistan parahatçylygyň we anaşman watan ýylynyň joşgyny ötüşleriniň gahraman akademiyanyň rowaj işleriniň ajaýyp durmuşymyzyň wasfy belentden ýetirildi. Dawranyň dowamyna gutlyk sözleri bilen çykyş edenler ýurt başyna geçen ilkinji günlerinden meniň ilkinji nowatda ähli adam halkym bolar. Hemde döwlet adam düşünür diýen ýylurkem umum adamlar beýikbetli insanperwer ýolagolaryny öňe süren hormatly prezidentimiň başlangyjy bilen ýurdumyzda şol sany Akyl welaýatynyň çägine gurulan dokma pudogynyň iň kämil inzamlary oturdulan dokma toplumlarynyň milli ykdysadyetimizi ösdürmekdäki münasip ornlarda dogrusyna guwanç bilen aýtdylar. Munyň üçin Mehriban akademiyada özleriniň pek kalpleriniň çykýan ýaşy arzuwlaryny beýan edip, hemmeleri dokma pudogyna değişli bolan bu täze döwrüwap Çeper halçylyk kärhanasynyň açylyp ulanmagy berilmegi bilen gyzgyn gutladylar. Bu täze desganyň guruluşy işleri Aşgabatyň demir beton önümleri kärhanasynyň agdyber guruluşçylar tarapyndan ýerine ýetirildi. Bu ýerde öňde barjy guruluşçylara hormatly prezidentimiň adyndan sowgatlary goşurly. Soňra mihmanlar döwrüwap binanyň içine girdiler.
şan şöhrati eýleme dolan nepis hallaryň we haly önümleriň sergisi guralan täze önümçilik ustahanasyna çepireli halçy dinanlaryň ulu hallary dokap oturan pursatlaryny sinananda olaryň 10 marmagyndan döreýän ajaýyp haly sungatymyza olaryň zekine ihlasına ediz watanymyza oň ajaýyp tebigatyna bolan söýgi kalbyňda bolar ýa. Bu ýerde bir wada halçy gençleýlerin 150 sanasynyň 524 halyny dokamaga dolu mümkinçilik dörediler. Şeýle-de ýylyň dowamyna 3000 24 halyny dokamaga dolu mümkinçilik bar. Bu ýerde önümçilik ustahanasyna başga da mejlisler zali, saglyk otagy, naharhana, din jal sotaglary, arasaçylyk işleri üçin giň şertler dörediler. İki katdan durýan edara binasynyň ikinji gatyna işegilik merkeziniň otaglary ýerleşdirilen hemde binanyň ähli ýerine pasyllara görä howalandyrma şertleri awtomatik usulla ýerine ýetirilýär. Binanyň umumy tutýan meýdany 1 hektara barabardyr. Bugun kunna açylyp bulanmagy berilen Döwrebap kärhanada geljekde ezber halçylaryň tutan ýerli dähmetleri bilen dörli ölçekdäki hallaryň we haly önümleriň bir näçe görnüşlerde okalar. Bir ýerde dokuljak hallarda arasy ýokary hili ýüň ýüplükleriň ulanmagy, bu ajaýyp önümleriň hiliniň has ýokary bolmagyna, renk öwüşgünleriniň uzak ýyllaryň dowamyna saklanmagyna oňyn ýardam eder. Kärhanada durly ölçekde we görnüşde dokuljak hallar we haly önümleri buýurmalar esasyna islegleri kabul eder. Şeýle-de kärhanada önüljek owadan hallar bugun hormatly prezidentimiň başda durmagyna, ýurdumyzda gurulyp bolanmagy berilýän köşkü eýwanlara durmuş medeni maksatly binalara öýelboşly gözellik çaýar. Ezereli halçylaryň batlyk hakyan darak sesleri bolsa, Merkara döwletimiň bagtyarlyk döwrüniň bagtyarlyk mukamy bolup alypsary ýansalar. Davranyň ahyryna gatnaşyjylar şeýle ajaýyp Döwrebap çeper halçylyk kärhanany gurduryp bereni üçin Mehriban akadamda alkyş hem hoşallyk sözüni aýtdylar. Türkmenistanyň mahtumlaryna ýaşlar guramasynyň merkezi geňeş tarapyndan ýurdumyzyň dörejçilik bilen meşgulanýan ýaş wagtçylarynyň arasyna gylandyrylan Aşgabat Guinness'in Rekordlar kitabyna atly dörejçilik bäteşiginiň hemde ýurdumyzda hereket edýän ähli web saytlaryň arasyna gylandyrylan Türkmenistan Parahatçylyk we Ynanşmaň Watan ýylynyň iň gowy internet web saýty atly bäteşiň netijeleri jemlenildi. Bäteşik gatnaşan ýaşlar Aşgabat şäheriniň tebigatynyň gözellikleriniň ösenlik we haýwanat dünýäsiniň daglarynyň we düzleriniň medeni we durmuş maksatly binalarynyň ajaýyp şekillerini, täsin pursatlaryny fotosuratlarda beýan etdiler. Bu görnüşleri 50 surat çekmek bilen beýan etmek, gözel paýtatymyzyň basmany täsiri we gazakly maglumatlary baý bolan makalalaryň we goşgy tetirleriniň üstü bilen açyp görkezmek bäteşiň esasy uğurlarynyň biri boldy. Bäteşik gatnaşyjylar ýurdumyzda Aşgabatyň 140 ýyllyk bayramynyň ýokary derejede beýlap geçilişini halk köpçüligine, dünýä jemgyýetçiligine ýetirmek maksady bilen ýürüýte taýýarlanan suratlary, gutluk suratlary, video şekilleri, habarlary, makalalary, aýdyndyr saýlary hemde dörejçilik eserlerini internet web saýtlaryna ýerleşdirmek we ony giňden mahabatlandyrmak ýaly ugurlar boýunça öz ukypdyr başlanýaklaryny görkezdiler. Eminer toparının baragırdan gelen netijesine göre Aşgabat Guinness'in Rekordlar kitabyna hemde Türkmenistan Parahatçylyk we Ynanşmaň Watan ýylynyň iň gowy internet web saýty atly bäteşiň ýeňjileri yglan edildi. Şeýle-de olary Türkmenistanyň magtumlady näki ýaşlar guramasynyň merkezi geňeş tarapyndan ýadygarlyk sowatlary we hormat hatlary dawaral ýagdaýda goşurly. Hormatly anlarny bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryna we paýtagtymyz Aşgabatda 26-njy maýda saat 20-den 27-nji maýda saat 20-nji boýunça howa barady. Türkmenistanyň howa maglumaty gulugynyň berýän habary bilen tanyş bolan. Balkan welaýatyny ütkep durýan bulut howa bolup azkim ýagşy ýagar ýyllarym çakma mümkin. Demirad kulmatardan tide sekundy 94 metre ýetýän şemal ufer howa gijesine 16-21 gradus, gündüzine 30-35 gradus. Kenerik taraplaryna bolsa 24-29 gradus maýl bolar. Ahar welaýatyny ütkep durýan bulut howa bolup günüň ikinji ýarmyna welaýatyň dagatyk etraplaryna azkim ýagşy ýagar ýyllarym çakma mümkin. Demirad kulmatardan tide sekundy 94 metr käýerlerine 16 metrçe ýetýän şemal ufer howa gijesine 20-25 gradus, gündüzine 30-35 gradus maýl bolar.
Mary welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup, Demiratup Gülmatardan 9-14 metr, käýerlerini 16 metre çen ýetýän şemal üfer. Hawa gijetine 19-24 gradus maýl, günüdine 34-39 gradus ysy bolar. Lewap welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup, Demiratup Gülmatardan 8-13 metre ýetýän şemal üfer. Hawa gijetine 19-24 gradus maýl, günüdine 34-39 gradus ysy bolar. Daşowuz welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup, Demiratup Gülmatardan 9-14 metr, käýerlerini 17 metre çen ýetýän şemal üfer. Hawa gijetine 18-23 gradus maýl, günüdine 34-39 gradus ysy bolar. Paýtagtymyz Aşgabaty ütkäp durýan bulut hawa bolup, Demiratup Gülmatardan 9-12 metre ýetýän şemal üfer. Hawa gijetine 21-23 gradus, günüdine 32-34 gradus maýl bolar. Ýurdumyz boýunça may aýynyň 27-sini magnit hadisasynyň gowşok täsiri saklanyny arşylýar. Ediz watandaşlar, kädirki wagtda howanyň düzümini tozan bölejikleriniň möçüöriniň kadydan dokudy göterim artmagy bilen baglanyşykly, howa şertleriniň adam bedeni ýetirýän oňoýsuz täsirleriniň öňüni almak üçin agyl burun örtüklerini ulanmagy, şerde ýan basyny, howanyň derejesiniň üýtgeýäniňi nazara alyp, basyla görä geyinmegi maslahat berýär. Mehriban ileşler, bu düzgünleri berk berja etseňiz, ýeriň istenik basyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşigini jemleýäs. Berkarar döwletimiziň batýarlyk döwründe ata watanymy Türkmenistan ýahly wagtlarda tüşeretlenýär. Dählet şoň özüni bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünýär. Hoş sag bolyň,